ölümü. Dövürme döneyin. Hey şeyle bahtiyar dövür diyene. Görürni bir mahal hey oyma pıkırına geliyen vatni. Göre, ötərinlikleri. Bedevatlar arkayın sapıp bir. Bedevlemiz hakta ala dediyen arkada prezidentimizin tagallatı bilen giden atçılık toplumu döredi. Bugün at toplumuna atlara iyilik etmek görmeye heyli ulu bağıt. Evhan, senin kakın yarçak var olacak mı? Havu, kaka bana at çapara içim at verecek dedi. Senin atın adı ne mi? Benim atımın adı Alçip. En babam atları kovsayret diyara. Ol kakımı da vört diyara. Babam yoktu. Daima at çapmanı uğratacak diye. Onu kent bile at çaprak da. Ha, bile yaşarlayacak kolyanlı. Havu, Yani Elhan, ben atım yenger. Ol yıldırım yani. yok benim atım yener. Alçip kuşçal uçacağım. Yok, sen atından ben atım olup geçer. Ol katı güçlü. Özüm mara, men dinleye Elhan. İnha görürsün benim atım birincili kalıyor. Benim atım orada kalır. Annen bir babamdan sonra göreyim. Benim kakımdan sonra koruyun. Batır gördüdür. Benim atım yener sen atın kalır. Dövran, tenim kete gayrat etti bana he diyeydi. Ha, Borşumdan ne etini? Beydip men canım yakmaydı. he diydim, benim he diydim. He oğluma bir kayıp kuş diyecek gelmedi. Ha, oğluma ne morttur? Niye morttur deyip yok man ortak bolyanca karışma leldir. Her kadardın öňünden aladasın etmen, öňünden. Ne meni ondan alat etmen aytov? Vay, sana da şu kerkanan ulen bolli senin ha. Batır, şu fonku dövür. Babalarına değer gelen oğa. Ay ne ettin ay, sana da düşünüyor ya Allah. Ay begen de babalarına bitti. Babalarına yöneli o katna ne kavur? At üçün katna ya. Doğrat deyip anka taşta çağanın. Berekella, yegen daya dittirler. Dövran, inni senin bana he diyecek gelle şeyle mi? Yıkıcı oğlum at deyip bir yerin ağırsa ne edecek? At minmök neyme ansat satmay. Mina yerse demişler, oğlum yıkıcı yerigen boyunurcak. Yine mehriban, bunu yana men he diyecek gel. Batırcan at tüyen orta, ona yetefat yok. Men özümü atlar kovuluyor. Arman yönü işken oluyordu. Yoksa benim şu at toplumuna gidip atları nazmaya gidiyor. Men oğlumun at saylamağına karıştı. Tersinde bir geniyet. Oy daha edilen babası vakka at binmeyeni uğrınsın. Muna seri, at minmeyeni öğrensin deyip. Ertiro ulayla olurdu. Atan çaptırarsın he? Ne deyip olsa, ulayla uğrardı oğlum at çapsa, men begencek. Vakşı arma şehirde yaşayanlığım. Ovada yaşayan ortama kapıyında doğrat yaratlar verin taklar. Kapıyında bir davat pisken ne bilmiyor. Dime gonna, senin bari o doğru fikir ediyen efe. Dine men yanlış fikir ediyenler şey değil mi? Mehriban, sen mergen değildin neyden ben var. Korkma ho, batırcan adi an batırdır. Ol doğratın takım dilini takar. Vah, diline bir yiyem tapaydı ödeye. Yar sana dipcek mi, yıkacak mı? Kim biliyor? Batırcan, hem doğrat göredin elimi. Hava baba. Doğrat alsam dişime yırttır. Yer bakan hani? Doğratın üstüne men atıyor musun? Atın kulağına bırdatlara diyen
O men sözüme düşün ya. Başın tilkada çarpaya gala. Sonunda şeyle var tapya, baba. Hemmeler bize gengar gerekçemsin. Men olsa çapadım çaptik kıyıryansın. Düşüňde at minmek bu gowdat. Ne dip boldy näden? Ökde çapdy var wardın oğlum. Hemmeleňine saňa gödü gider. Hemmeler saňa guwanarlar oğlum. Ondan ne seni görenler? Ana, şol ökde çapdy var diýerler. At seni muradyňa ýetirer oğlum. Berekellah. Baba, men at takında go aydım aytıp bereyim mi? Hani yer batırca? Aytıp ber oğlum. Sen hazalımın öyümün Hünnamlıkta belli Türkmen bedevi Gelşisin özilimin toyamın Hünnamlıkta belli Türkmen bedevi Gelşisin özilimin toyamın Hünnamlıkta belli Türkmen bedevi Avadanlar gelişiklidir zıyratım Sinanları hayran eder suratım Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Sahrada kesmep kalsın sarpaya Keşmini mengde eder yolladaya Yarışlardan nasipsin serpaya Korkmakta belli Türkmen bedevi Yarışlardan nasipsin serpaya Korkmakta belli Türkmen bedevi Avadanlar gelşiklidir zıyratım Sinanları hayran eder suratım Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Avadanlar gelşiklidir zıyratım Sinanları hayran eder suratım Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Yiğitlerim kanat sen gıyratım Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Yunanlıkta belli Türkmen bedevi Çağırcancığım, sen bir bana düşüneydi. Olunu düşündü de at min çıkyara. Akşamdan yarı iyice daşırını tutup getirdim he. Uçattım, uç deyip böyle ol. Mehriban. At minmek düşüňde o wa. Vak düşün at min temen vak bolcakla olun yönü min başka tattan kork gelna. Näme de gorýar? Gorparaýar näme maşy? Vak jigimcan, sen bilýäňe, Batyrjan men ýeke dikran. Vak kuşumy da temen ýanmur, men şonda ne eder? Oň näme gorpunç? Vay çağıdır da. O birden ata minni de bir yerini döwdürdi de. Şonda men ne eder? Attır da. O üstündäkin ulymy, kiçimi oňa teredip durmy. Beýdime Mehriban. Attır da diýip selmen goýma diýen. Doğra ýöle bırak derler. Ol insan ýardy boldy. Doğra üstüne kadamydy. Yapmadan, yıkılmadan. Ondan sen näme üçin ýokman yıkılmaly tarapyna seredýär? Näme üçin ýeňmeli tarapyna oýlanyňok? Batyrda okuyup bar. Ol çap suwar bolmak diýär.
Näme? Çapık sual vermani? Yok, yok, men ýeke balamyň aty minmeginden gorkýan. Onsoň molentek çağaçyk ahry. Bolsunca, sen maňa hä diýdi näme diýsene? Owa, näme diýdi? Sen baktın yanına, sen gelmeyecek. O barsa da kendin yüz verme. Atın yanına da göy verme. Bolmasa men daimlere gidecek diye de okudan geldi ılga ver yani. O avtoğuda men yerden öteye gidiyor. Benim yedim ne diye bayırıp kal ya. Kalkasa mene näme koy gitsin niye? Diýmek, men Batyrjandan gaçmam da. Batyrjana yüz bermen, onu gynandyrman bolýar. Şonda men sana ul ýagşylyk edýändim. Şonten bar ardygy. Heýbir sen Batyrjany gözlerini seredip gördüňmi? Heýbir onu ýakynyň bagryna basyp, bir ýüreğini dinläp gördüňmi? Sen şondan bir edip gör. Ondan näme düşünýärsiň? Men hiç da düşünmek islämem. Ýöne men oglumyň atynyň ýanyna barmagyny men islämem. Düşünýärmi şoň? Doğrat bilen ýakynlaşdyranam sen. Inni şondan daşlaşdyrmalam sen. Menin oňa güýjüm ýeter. Ama menem güýjüm ýetmän merhaban. Heýbir sen Batyryň çekýän suratlaryny synadymmy? Eňe atyň suratlara ahir. Bak, sen bilýänem-de sen Batyrjan at hakyna goşup dedi. Heýbir şeýdip aty ýürekden söýýän, aty edýän çağa men ögüt bolardy. Ondan sen öňüň gowulýansyň. Menem çağalykdan märi atyň üstüne gedip gör. Bedew minmek mertebedir merhaban. Sene gep düşünmek bolasy ýok. Sen aty minmegiň üçin, çapyk sugar bolmagyň üçin ýanymda kakam bardy. O sana seyretdiğim bir dama göz bulak boldy. Oýsana merhaban. Näme Batyrjanyň ýanyna adam ýokmy? Maňa diňe kakam seyreden bolsa, indi Batyrjanyň ýanyna bawasamma, daýsamma. Oňsy aýtsaň aýdan bolsaň, şu gurunlary goýarlar. Men Mehmet sana ýanyna gitjek. Oňa atdyfatlar ýazyp. Hey şeyle bahtiyar döwür diýene. Görerni bir mahal hey boýma pikirine gelýän zatmy. Bir döwrüň beren bagty. Bir arkada oglum beren bagty. Goý şu ajaýyp bagtly zamanamyzda edewlenmedi. Bat çapyldyn. Ýaşlarda ýeňji bolup bayrak ýylyna bayraklar ýetirip dursun. Goý bile dünýä guwansyn, döwür guwansyn. Her käherde dowuk gelýän güni synap, arkada ogla ömür dileýän. Aja, doğra toy görüsün öyle göbür aydanene. Şu ne şeylek ayajynyň tekemi. Näme üçin aja? Näme üçinmi? Men sen atyň ýanyna barmagyny islämem. Ajajan doğrat gowy. Ulma garaşanra. Meni gandak berýärdiňa. Göbür ayda ajajan ýalbarýan. Ýalbarmam oturma. Hani tapaklaň oku? Men hiç açan doğrat olmaýana gidemokmy? Hiç kaçan. Daim babam men görüsler gelsenäme? Görürser gelýän bolsa, özler gelip göräýsinler. Şu aslynda da daýym günäkär bar zatlar. Şo sen atyň ýanyna gidip öwreşdirenem. Daim gowy olmaň gowurýara. Bar, kän gürlemede tapaklaň oku. Bar çarça, bar. Men olsa doğrat görüsmeli. Olam men görüsýärler daýy. Kakama gatna berdi. Ýöne ejem bolsak berenokda. Daýy özüň alyp alyp gidaýda. Çarza, O kaka. atlama tuğla herettin oğlum? O kaka. Hayır, gördüm. Yoksa da hani bugün bir artacağım görmediler Batyrça. Kaka. Batyra bun gelmeýmese. Oy, o ne emmi? Batyrçanın
ata bolan hewetine ürekden bilýärdim ol. At feýmekli bol oglum gowlugyň alamaty. O kaka batıra doğrat bilen qatı uğraştı. Doğratan batıryň elýän görse bir ýerde durulana ýatağından çykajak bolýar. Çazan bedewatlar adam mutaly bular duýgur bolýar. He, janawar akly gözün nedir? Batyrjanam at minmek öwreniberdim. Onu ýanyndan aýyrmaglym. Batyrjandan men bir ow çapykdy var çykjana inanýan men oglum. Kaka batyryň at minmäni höwetiniň baglygyny bilýän. Oňa inanmamma. Ýöneň näme ol? Ay, kaka mehribandyr da. Näme mehriban ýa ol? Ay, şu batyryň aty minmeginden gorkýarmy näme bolşa bir hili kaka. Gorkýam ýa islenapmy? Ay, haýt bolanydy kaka tapawdy näme? Tapawdy gatykändir. Eger mehriban oğlun aty minmeginden gorkýan bolsa, o gorkyny aýyrta bolar oglum. Ýöne islemeýän bolsa, ana şo metele kyndyr oglum. Kaka, batyry qatı ödüň öwrenişdirme diýe. Yegenim diýip depeňe çykardyň diýe. Batyrjanam ulanyň soň daimy alyp çapyk bar boljak diýe. Mehribanam batyrjan ýeke-de kirarym aty minip bir ýerine agyrsa, men näme derni? Ay, gara gepäkän mehribanam. Mehribanyň bu bolsa bolana oglum. Ýani Lüstatdagy garşy bolýam kan oglum. Ýokla kaka, döwranyň öde özüňem bilýän. Öňden mer atgy görýär. Diýme onu hep gyrymda bolmaly. Wagt gelende men özüm gyrym bilen malanca gurlaşar. Bu atlaň ottugy beren bolsaň hani bir bulanyny gerimden bir ýetir. Atlaň ýany näçe köp boldy, han ýörüň. Ýa. Kaka men garata giyimlerin Giyimler. geldi çıkaraya. Var oğlum iyiyim. Gel. Babadanın koçu. Yine dedi polda bir fan şeylerden onu babadanın yanına katnak at minmeyene öğrenir. Şeylen bana. Hat çayın. Şeylen. Kaka şeydi gelip dur bala arasına yat bolýaňa. O atlaň bile başary bolup ýörse getir oğlum malay. Kaka sen çay içdin geç. Geç. Ya. Dedim. Köp Batyrjanyň öwretine badagat çak bolýarmy? Bir ýerde düşünmediýär zat ýokla kaka. Men ýöne bir Çağatına benim atı söyledim dedim. Daha masa atın yanına ayrılmadın öyle. Yani bir şehir durmuş diye attan taşlaştıraydım mıydım? Ýokla kakajan, men häzirem aty görýänle. Çarjanyň at çapyşyny her gedip teleýälimde göremde buýsan ýana. Ana gıydım. Sen keltevray diyen yerin gıydım. Heyden bergen, heyden gıydı. Doğanın at çapyşyny teleýälimde görmedim. Ulu halkın aradan oturup ne çapşını tin etmeli akılıydım diye. Batyrjana manıp barmaly. Wak Batyrjana gidetmeli diýeli. Öğün taklayan neyden? Yerin zaman ten nämişin taklayan? Ya da giýew näme? Ýokla kaka. Ola gaýtan Batyrjan köprek at bilen öwrenişdir diýe. Onda da öğün isleýän akda, şeýlemi? Wak kakajan beýdimi? Men isleýänle ýöne Ýöneň näme? Ýöne kakajan. Men at gorkýan. Korkýan? Nämeden korkýan? Kakajan. Batyrjan intip gaty geçecekdi. Düşündim mıydım? Çağırdı onun atı minen näme? Batyrjanyň ulumudy. Men özüme ata minen wagtym Batyrjanyň kiçikdim. Benim gayrim aňyrdan ata wagtymy atçylyk bilen meşgullanyp gelýändim. Kaka, men çağa wagtym bir gorky galypdy. Men onu ente hiç kim aýdamapdym. Bir gün siz ýok wagtyňyz men ata minjik boldum. Owo. Boyum yetmänsiň, hotaýda bir duran töňgän allymda getirip üstüne minnimde ata minjik bol. Minnimem. Soň atyň böwrüne çalaja depselem, çuwatym diýdim. Soň näme bolar ýadyma düşmedi. Näme boldy? Kaka,
Men atymın öwde. Atın daňysyny ayırmanlar. At duydansız çarpaya galanlar menem yıkılan bolsam ne etjek? Neçe wagt yatanma bilemo kaka. Ýöne yüzüme bir kızgın dem gelýän ýaly boldy. Gözüm açsam, at yüzüme feredip dur eken. Şondan soň bir hili şu zatlan kimnesi gözüme gelýän ýaly bolýardy. Men şeýle bir gorkýan. Kaka, ýadyňa düşýärmi? Men şu wagtlar ayağım goýja agyrdypdym. Neçe sorasaňyzam, men ýöne ýykyldım diýendim. Görýän miydim? Ol sen ýalňysyn. Ýykylany diýip durdy, özüň elýän sen demi bilen sen oýarjak bolup ýanynda durupdyr. At gadyň bar edi. Hor bolmaz diýlendir gaýdym, şoňa düşün. Özüňden bilýän-la kaka. Ýöne Batyrjan çağırýan soň gorkýan-la. Korkmaýdym. Batyrjany höwes bar. On bardyň ýatyrmagyydym. Şeher gerek şu meň ýanyma gelende de iýmän, içmän şu atyň ýanyna aýrylanak. Her gelende de baba arkadamyň şu at barada kalan kitabyny okap berdi. Şonu öwran maňa gaýtalatdyr. On höwesini ýatyrmagyydym. Wah, bilýän-la kaka höwesiniň barlygyna. Ana bilýän bolamyydym. Aktymy golla. On titiýden meň ýanyma goýber. Gerek bolsa da öwrüň getirip gitdi. Bolmaýdy. Öz bolşuma göňlüme ýaranok. Ýüregimin tersine gidip çağama ynjytdym. Dogurdanam. Men Batyrjany diňlejegem bolmadyma? On göňüniň näme misleýänligini duýmagam islemedimi? Korkmaýdym. Batyrjany höwes bar. On badyny almagyydym. Kakamjanyň diýenlerim dogry. Ol agtyjanyň uly çapyksygar bolmagyny isleýär. Men oglumy gollamagyň deregine ynjytdym oturuberdim. Ulay oğlan atsa, min begerece. Wah, döwrana näme diýjek diýsene. Görýän welin menki näme dogry. Men beýle ýalňyşlygy göýbermellerim. Şonken bar ardy. Heýber sen Batyrjanyň gözlerine seredip gördüňmi? Heýber onu ýakynyň bagyna basyp bir ýürejigini dinläp gördüňmi? Sen şonu bir etgör. Onuň näme düşünür? Men Batyrjanyň höwesine badak salsam, ynsabyň öňünde günäkär bolarym. Men gogsy ýerden Batyrjany alyp, kakamyň ýanyna gideýin. Öz ýalňyş pikir edenligimi düşündireýin. Batyrjanym doratyny görüp hidiller etsin. Näçe günler keypsiz çağam. Ha, Mehribancan, hawa gel gaýdym, gel. Ýanay baglaňam bir diýün Kemal, ýumşatmalla balamynam hawa. Bur kakyňa begendirdiň Batyrjany alyp gelip. Ahyrynda ýalňyşyňa düşünüp, gorkuny howdum diýene gaýdym. Hawa kaka, men oglumy daýytynyň daşlaşdyrjak boldum. Doratdan sowuşdyrjak bolup öýden çykarman saklajak boldum. Ýöne barbyr men ýüregim men edýän işimiň näme dogrudygyny duýýardy. Ondan kakajan, sen dogry aýdýan. Ata bolan söýgi nesil geçip gelýär ahyry. Ondan kaka, men mergen teýsin gaýdy ahyry. Ay bara. Dogry aýdýanlydym. Ata diýle hormat, o biziň netlimizden gaýdýandyr gaýdym. Sana at diýmen, kardaş diýer, sen ýöne doganynam ziýada diýip, börogly hakaýdyp. Sen gaýdym, Batyrjany düşünüp, o getireniň gowuly. Yani Mehribanjan,
Benim sana bir daha daýdyň. Ayt kakacan. Men ol aýtjakladım häzir. Çağırjam bilen atjagym geldim. Ondan aýdaýyn taňa. Hoş habar mı kaka? Hoş habar gydym. Hoş habar. Handan men bir körpe zatym yatırdyňmy? Hawa kakacan şonu yatırıp şu wagt daş çykyp durşum. Şeýlemi? Hawa. Neme ýöne men şu hoş habara gytlanýan kakacan. Gytlanma gydym. Gytlanma. Her kidadyň wagt bardyr. Hawa kakacan. İrden turda ataňlar, ataňdan soň atyňlar diýipdiler. Näme anlatja? Ha yegenciğim. O sözün manisi gatı olur. Atağını silap, atını söylemek uluy adam kärçilikdir yegenciğim. Türkmen ir bilen turup ilki atasına, soň bolsa atına salam berýänler. Görýärmi yegenciğim, ata baba gelýän däp desturlamyň ullugyny. Düşündiňmi şu zatlara? Düşündüm daý. Senem ýer bilen şeýitjäňmi? Owa ilki bilen kaka bilen salamlaşýar. Soňam atnamyň ýanyna gelýän. Satyrjan, ine atlaň otuna suwuna seretli. Görünü bilem ýelenmi? Yo daý. Soňrak atamyň durmagy atdan çykaraýma. Onu ýatdan çykaryp bolmaz egenciğim. Seni hökman şunuň dowamyny dogry depilimin birer. Doğratım, öňümizde uly ýarşa wadyr. Berk durmaly bolarsyň. Sen hükman ýeňämeli. Men söz berýän, hükman aýlawa baran. Sen meni görürsiň ha. Babam maňa ökçe çapyksyvar bolarsyň diýe. Sen näme diýäň? Menden çapyksyvar çykarmyka? Nähwansa? Ha, alın kakacan çay iç. Çay içelim. Ben oturalım mı? Otur. Bak otursunmu? He, Çağırcan gel oğlum. Çağırcan, Yok kaka. Taysana ben tek Batırcan'ı görpedin ederdin. Yok kaka, özüm bir dak diýmän soň taýsany ýene görkezmedim. Taýsana, gidecekmi? O nerede? O Taysana Doğrat'ın kovmundandır oğlum. Doğratın kovmandan. Kovvalıydım, Doğrat'ın kovmun. Men Batırcan'ın şu ata bolan ıhlatyny gördüm de arkama gelýän teýsil Künärmiň gitmesini göýdirdim. Men deýdim, Çağırcan'a teýsil Künärine öwredip berdim. Şimdi bilýäň-ä, Çağırcan'a da näme? At teýslemek wagt etdi. Çağırcan'a näme? Indi öz ornuna çapyk duvar taýinlamaly. Atar oğlum, var umydym Batyrcan. Erwanza, sen näme pikirde? Şu pikir näme bolýarmy? Kakacan, men karşılığım yok. Şu Batırcandan çapık var çıktı, menem kakadan begener. Onda beýdim. Men häki hoş habar diýenmim, aýtmaly wagtym geldi. Ayt kakacan, ayt. Aýtam beýdim. Men Doğrat'ın kovmundan bolan Taýsanagy Batyrjan sünnetledim. Babacan, meni düşünmü? Hawa walam. Sen için şu Taýsana. Ne diýip bolsa oğlum, şu Taýsana seni muradyna ýetirer. Baba, on sen meni ýarşlarda at çaparmy? Çapardın mana, çapardın. Men o Taýsanagy iýde ederin, teýitlerin, ondan owak çykararyn oğlum. On bilen seni dogatlaş. On seni ady beli çapykdyar eder oğlum. Vay kaka, sen bir begenerdin. Kaka teşte hatan begener. Daý, Taýsana kolmana gidäýler, görürsün gelýär. Göresim gelýär. Göresim gelýän bolsa äkidäýär. Ýöne derine näme berjek? Bäşlik. Ine munin bolýar oğlum. Hay tuveleme bak. Babam ruhsat berse görmene gidäýär. Ursatdyr oğlum. Bar Batyrjany begendir. Begenini näme degmiýär? Vay menem onu kakatına can edip begendireýin. Şey, Au. şey. Ne sana gel Taýsana oğlum. Taýsana garadım sana oğlum. Hawa baba. Yarın son bir Taýsanaňa näme at goýar oğlum? Hadi. Baba, doğrusta
Doğru sakalı. Var oğlum. Ana doğrusun. Adın kutlu oldun. Ne deyip bolsa oğlum? Bu doğru seni öz maksat muradına yetti. Sağ ol babacan. Ben bunu ne deyip bolsa keyifler, iyileder, bunu ulat et yetiştirir. Ondan senem aylovlardan ne deyip bolsa bir ulat bolsa çapardır.